Liwap vilayetinde enatası Türkiýede işleýän çağalaryň doğum garyndaşlaryndan dil hata alınýar. Onda çağanyň hosarlaryndan onuň özleriniň gödäwçiliginde digini we haýsydyr bir hadise bolan ýagdaýynda jogapkärçiligi öz boýnuna alýandyklaryny tasdiklap gol goýmak talap edilýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Günnur vilayetinden habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, çağalaryň doğum garyndaşlaryndan bu dil hatyny mektep ýolbaşçylary ýa-da muallimleri şeýle-de çağalar baglarynyň ýolbaşçylary ýa-da terbiýetçileri alýarlar. 17 aprelde Adatlyk radiosyna gelip bolşan dil hatyň nusgasynda oňa gol goýan raýat çağanyň ejesi ýa-da kakasy Türkiýe döwletine gidenligi sebäpli ony öz gödäwçiliginde alyp galandygyny tasdiklaýar. Onuň tebii betbaçylyklary uçuramazlygyna, jenaýata we beýleki tertip düzgün bozulmalaryna baş goşmazlygyna, öz janyna kasd etmezligine, bellenilmedik ýerlere suw düşmezligine, gijelerine bimaksat öýden gitmezligine gödäwçilik etmekligi dol öz boýnuma alýaryn diýip çağanyň doğan garyndaşy häkimetler tarapyndan öňünden taýýarlanan bu dil hata gol goýmaga mejbur bolýar. Enatası Türkiýe döwletine giden çağalaryň hosarlaryna özlerinde näme sebäpden şeýle dil hata gol goýmagyň talap edilýändigi barada resmi düşündürüş berilmeýär. Bu barada döwlet medeniýetinde hem mesele gozulmaýar. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolýan käbir ýaşaýjylaryň sözlerine görä, häkimetler bu çäräni öz boýnundan jogapkärçiligi atmak üçin amala aşyrýarlar. Beýleki bir tarapdan da olar bu dil hatyň üstü bilen çağany öz gödäwçiliginde alyp galan raýatlara jogapkärçiligi has berk duýdurmak isleýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulýandygyny, iş tapmagyň, güzeran aýlamagyň kynlaşandygyny aýdyp, eklenç gözleginde barha köp Türkmenistanlynyň daşary ýurtlara gidýändigini Adatlygyň ýurt içindäki habarçylary we daşary ýurtlardaky türkmen migrantlary aýdýarlar. Türkiýe şol ýurtlaryň arasynda başdaky orunlary çekýär. Şol bir wagtyň özünde türkmen häkimetleri daşary döwletlere işlemäge gidýän türkmenistanylaryň sany, işsizligiň derejesi baradaky maglumatlary ilat köpçüligine ýetirmeýärler. Emma häzirki wagt enatası Türkiýe döwletine giden çağalaryň hosarlaryndan talap edilýän dil haty türkmen häkimetleriniň Türkiýe gidýän türkmenistanylaryň sanynyň ünsün düşürerden az däldigini gytaklaýyn hem bolsa tasdiklaýandygyny görkezýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň çar künjeginde daşary ýurtlardaki türkmen migrantlaryny ýurda dolamak boýunça hem wagtal çäre geçirýärler. Türkmen häkimetleri köýni pasportly raýatlaryň pasportlaryny 3 hepdäniň içinde täzeläp bermegi wada berip, daşary ýurtlarda Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmejekdigini gaýtalaýarlar. Şeýle çäreleriň iň soňkysy geçen ýylyň iýun aýynda geçirilip, şonda maşgala agdasy daşary ýurtda migrant bolup özü döwlet idarasynda işleýän budjet işgärlerine işden gowmak haýwatynyň atylandygy, egerde maşgalanyň daşary ýurtdaky agdasy ýurda dolanmasa munyň netijeleriniň agyr boljakdygyny olara duýdurulandy hem habar berildi. Geçen ýylyň maýynda Adatlyk radiosy bilen habarlaşan Liwaply we marly ýaşaýjylar yerli häkimetleriň enatasy ýa-da olardan biri daşary döwletde bolan çağalara daşary ýurt pasportyny bermän başlandygyny gürrüň beripdiler. Daşary ýurt pasportyny almak isleýän çağalara enatalarynyň hökman ýygyna dolanmalydygy we resmiler bilen ýüzbeýiz duşup dil haty bermelidigi duýdurulypdy.